Rahatsız da ettim bence. Näme diýdi? Bespokoýt etdim ga. Yani işte men Farhat hakynda gürrüň etjekdim. Farhat Kurbandyr, ýene neýdir onlar grup grup ýap kon gepleşediler. Hormat, Farhat Dilber Abalakow bilen nähili aragatnaşygy bar? Onuň Dilber Abalakowa bilen o konuşadylar işte. Ondan da para geledi Farhada. Ondan da pul geledi. O şondan ine bir adam kim? Maksat Türkiye Murat Hayır Murat Kurban'dan, Dilber Abalakova'dan son geçi dediler ben tam adlarını bilinmem. Ben direkt o konulara gelip e, ben o zatlarını bunların yanımda bir kere video çektiğini gördüm. Ondan sonra dedim ki ben seninle bence yolum yok dedim. Ben de deşte yadan gezen adam dedim. Ben içeri otur bilinmem bunu iki tek dedim. Odur budur yolum ben ayırdım gittim. Indi Dilber Abalakowa bilen nähili gepleşýär näme Dilber Abalakowadan näçe pul alýar ol? Yani bunlar için sponsor olarak onlara gel otan pullar şu taraftan geledi. Ha, Dilber Abalakowadan gelýär ha Farhada. Aha, onlara şu taraftan geledi pullar. Dokazatelstwo barmy, sudnama barmy? Ben sudnama olarak bende onda köp zat yok. Ben iPhone'umu onu ben izne çıkamam hafta sonu bu sefer. Ben son size ulaşıp bilemem. Çünkü benim iPhone'umda da onun biraz zatları vardı. Konsolosluk benim o telefonu yeni verdi. Resimler hiçbir şey silmedim. Zaten görüşmeye çağırdılar ama direkt telefon getiren ekeller. Bana aytmadılar ama. Görüşmemiz dedi. Görüşmeye çağırdılar ama direkt telefon getiren eken dedi. Senin suçun olmadığını kandak dedi, ispat edebilirsin aydım dedi, ayt dedim. Sadece sen az telefonunu bize verip koyvarma al dedi. Al dedim. Ben içindeki öz suratım, beçem suratını hem düşünmedim. Tamam al dedim. Ama şu beni dedim üstümden başımdan ayrı bular dedim. Sadece numaramı çıkarıp aldım, telefonumu verdim. Düşündüm. Neme ýene näme diýýär şuňa Dilber diýýär, Farhad diýýär tutdurdy diýýär. Dilber tutdurdymy Farhady ýa Farhadyň özi tutdurdymy? Hayır, Farhady Farhad Dilber tutturmady. Farhadyň üstünde biz bu konsolosluk bilen 7 aýdyr 7 aýdyr bizler işli otmuz. Onuň Esenyurt'taki yerini tam konumunu ben nereye attığımı ben arkadaşlarım onun bilen kaldığım yerlerin konumunu paylaştım. Sonuçta ben bunun bu adam olduğunu öğrendikten sonra da ona muayda attım. Şunu iki tane adam ama indi ben bir boka girdim dedim. İndi hayırlısı dedim. Bolýa ana Farhat Dilber bilen Dilberden näme diýip pul alýardy? Onu gidotmuz. Ana advokattan bu geldi, bu geldi konuşattılar. Bunların dokumentlerini ayarladık. Bize yine gidemiz, falan günü gidemiz, pislik günü gidemiz. İşte bize bir çiyet de yok. Munça soradı. Munça dela için munça soradı. İşte şu teklim ettiler. Mesela Murat Kurban'dan ve Düyeti'den pul geldiğinde ben de işte gezdiğim için Zolotoy Karona'dan geldi. Kadıköy'e gittim ve ben kendi elimle aldım. Dilbere Balakwa näme üçin pul berýär Farhada? İşte o da yardım eder. Mesela Amerika'dan bir Inara'da bir kız var. Ondan am gelet pul. Ben gidettim. Bunlarda şey çıkma korkusu var mesela. Ben de dokumentim olduğu için çıkarttım, gidettim, gelettim. Näme üçin Maksat Türkiýe bar, Maksat Türkiýe diýip biri bar. Şo diýe näme diýe her hili ýalanlar aýdyp. Men Farhatla wapşe birinjiden telefonda gepleşemok. Ikinjiden hem diýe Farhatla men ýazyşdy diýe, plan etdi diýe, ýene näme etdi diýe. Ýa Dilber bilen Maksadyň arasy gowy bolansoň diýýän. Onu da bilediler. Çünkü e, Farhad'ın telefonda şartlık şehifte bir eklekli var. Onu ben de gördüm. Onu ben de gördüm. O de. Ama e, gepleşilen zaten bilim ben. İşte bir kere birbirinizlere söğüş ses koyvardığınızı bilemem. Yani geçen sene ben işte bu aylarda, iyun iyi aylara yani ben yeri çekildiğim zamanlarda olarda. O zamanlarda işte şu Enes'in son videosu çıktı ki o zamanlardaydı. İşte başkasını bilinmezler kondu da ama o Türkiye'nin dimdi, Nur Murat dimdi, onlarla bayağı konuşadı. Hem zaten bu Farhad'ın köp zaten işte bildiğim için biraz beni yeri geldikte öye saldılar, öyle tutukladıklar oldu. Vurdular, sövdüler ama ne yaptım ben onların elinden kaçtım ben tutuklandığım zamanda. Näme üçin urdular, näme, näme haky bar olaryň urmana? Orman ama işte ben pulumu talep ettim. Bu gördük. Bu Yunus dediği Onuň ady hem belli değil. Bunlaryň ene atasy tawur düzgün at familiýa vermeýän bulara da. Kimin kim olduğunu tam bilmeýän işte o Yunus ekesidi. Yunus Beýliýew dedikleri işte men pulumu soru men oňa dyrdyr yapady. İşte bu da beni vurdu. Vurma demez. Ondan sonra işte bu bir yere gitti iki bu oldu. Ben yalan yok onun kaşlığını ogurladım ve öğden çıktım kaçtım. Kimin Farhadyň kaşlygyny ogurlap gaçdyňyz? Owa. Näçe puly bardy oň? Ne puly bolsun ben içindeki dokumenti alacaktım da kaşlık elime geldi taksi e, karşıdan taksi çağırmıştım. Pulu yoktu içinde akbili bilen sadece o dokumenti vardı onu aldım kaçtım ben. Pulu yoktu. Ondan Dilber näme diýip kömek edýärdi Farhady şo gyzykly. Näme üçin kömek edýärdi dereginde? E, işte näme üçin kömek etsin şolar tek aynı aýdatmady ki. Munuň meselede şey çykmady. Munuň ýeje işçagy köp zat düşünip tek munuň sponsorlary muny muňa maglumat beredi on adamlar muňa pul koýarady. Aýda işçanyz adyny. Dilber siziň nomeriňizi bilýärmi? Ýok. Dilber siz gördüňizmi ýüzme ýüz? Ýüzme ýüz bir kere görmüş olabilirim. A ýöne Dilber bilen gepleşende gepini zadyny eşidýärdiňizmi? Farhat bilen Dilber gepleşýärdimi? Gepleşdiğini ama eşittim ben. O işte onun da bir onun için hem bir öý üçin zat üçin o hem pul verip zat edip yürüdü Farhada. Ha, Farhada finans edip berýärdi. Aha. Ben o zamanlar kara ve uzun saçtaydım. Ondan sonra değişim yaptım. Yani şu an işte o. Rugsat berýäňizmi şu men siz bilen gepleşen gepimi e, internete goýmana? Owa. Çünkü benim orada suçum yok. Her şey benim üstüme atılmış az orada. Ben eğer bir günahım olsa ben size ulaşmak, yoksa bu konsolosluklarla ulaşmak benim hiçbir alakam olmazdı. Ben de mesela bu şeker dedik kızın suratını bana attılar. Farhad'ın benden öndeki bir ilişkisini. Hmm. Şimdi yine Farhad, Farhad var ya Farhad diýdimi de, e, ýaňky e, näçe tutulýar, şo tutulanda etaj jaýda tutulýar diýýärler-de. Ýaňky e, polisiýa barypdyr diýýär, ýene näme edipdir diýýär, onsoň şo nähili bardy, nirä bardy ol? Jaýdan değil. Bir şey çıkışında, jaýyň çıkışında tutuladı o. Hä, jaýyň daşynda tutulýar aslynda. Aha, çıkışında tutuladı. Hiç hili etmedik baryp zat edip. Polisiýa zat baryp gapyny kakyp zat edip neme etmedik onda. Aha, şundak çıkışyndan tutulady. Fakat misal üçin meniň bilen bir öýde kaldığynda eşik urulsun eşik açmaga cesaret ýok onuň. Ben gidip kar etdim eşiğe. Mesela açma ditdi. O Nur Murat bilen bir telefonda tartıştı bular. O zaman ben açyk aýdyn Şükür Barat Baradow Şükür yani onuň kyzynyň öýünde kalatdyk. Zamiranyň öýünde. Ama oradan video çektiğinde hem her gepinde Ankara'dayım. Ankara'ya hiç bir zaman bir kere gidildi. Onda hem Gölbaşı dimdi bir şeyler oralara. Ankara'ya hiçbir zaman gidilip video çekilmedi. O Deşte çekildi, Bahçede çekildi gene var ya Ankara'nın bahçesinde mesela keyif edotmuz, bunu yapotmuz. Yok, onlar hemmesi şu İstanbul'un içinde olduk zaten. Garaz allaýardy-da gaçyp ýörýärdi-de. Çünki Nur Muha Nur Murat mı Nur Muhammet mi kim o oglan bilen tartyşdygynda dışary çykmaga korkan adam o. Hany onda Farhadyň adwokaty zady ýokmy onda häzir adwokat adwokat seredýär diýýärler pul toplap ýörler häzir. Hangi advokat karidi? Ne zaman karidi bunların advokatı? Bördek o şişman var ya bu mültecilik almış o Yunus diyenim işte onun ama adı Farhat Genciyev dedim ama bu konsolostakiler bana yanlış vermişler onun adını mesela. Yunus Beyliyev de attılar bana onu. Ondan sonra onun tamam o mülteci olduğu için ona bir zat olsa bu advokat olarak karar verdi. Başka da karit ben düşünüm ben. Näme onda Bagtyýar Berdinow my bunlar çykyş ededi on kaçak adwokat şoňa hala bir sygynmadyr ýoksa bir oturmaýsyndyr ýoksa bir zat alyp berüyle ýok. Dogry. Onda Farhat onda näme tutulanda telefony zady hemme zadyny alýarlar da onda oňa. E, kisesinde daşydy telefonyny o. Näme telefon ulanýardy ol? Redmi 8. Ondan o bir jaýa baryp futbol oýnap ýör-de, şo jaýa baryp futbol oýnanda şo nirde çekdi şo wideony? Haýsy jaýda? O bir jaýda futbol oýnaýarmy, näme remont edip ýörmi, agaçlary kraskalap ýörmi? O, o jaý e, Pendikde. Pendikde bulunan bir tanıdığı var işte onun evi. Pendik'te işte Farhad Ekesi'nin diye yani Farhad Ekem dediler. İşte oradan bir Türkmen böyle vatandaş olan böyle bir işi var. Üstünde bir cayın olunca işte Farhad Ekesi bana tanıştırıldığı e, Yunus Beyliyev'i Farhad Genciyev de vaatler. Ama bunların Farhad Genciyev de vaattığı adam kim bilinmez işte onun onun cayı o. Onda garaz Farhadam sizi allapdyr-da. Gepiň tümbegi. Yani 17 müň dolarym sadece kovalarda benim. Wahaý. Ben onun için ben geçen diyen bir ara size TikTok'tan yazdım. O sırada alıp bilmedim. Çünkü ben iki gündür şu an kim varsa ulaşmaya çalıştım o konuda. Öňünden aýdaýyn. Hiç kim kim jaň etse-de diňe konsullyk bilen gepleşiň. Garaşo.